Selamun aleyküm ağam, tekrar aralayın mı? Wa aleyküm salam indim. Yok gerek gelme şunu ala. Yok gerek gel ağam. Al. Men dilekçi değil ağam. Kakacan. Seni özüne kim durmaydı ya? Senden pul soradım ol pulu da dorayali. Aycıgel. Teker maralap ber Aycıgel. Bolya. Näme beyt bunun aşağına dursun? Günler orada edir. Bir edepsizlik ettim de şon pikirlenip günün aşağına durulmam yattan çıkarıptır. Salamu aleyküm dost. Waalaikumsalam. İyidinden yettireme aytı olama. Oğmu? Gowe can sagmy? Oğu şükür Hudaya. Dost, seni mi özüm kinçip çok durup çok may? Senni ama karara geldin dost. Dost, men mykly karary geldim. Gitmesin bolma. Dost, gitcek gitsene mara. Şu daşar yurtta balvamay dost. Ha? Özüňem bilen şu an şu tarafa gitip barýan. Wagt bilýän dost. Maňa daşy ýurtdan gaty gowy işte gitip berdiler. Şoň üçin gidip barýan. İş dit dost, maşgalany dostlarlaryň haşap gidermi diýýärmi? Ha? Birçe pikirlenaýda dost. Gerekmi şu datlar? Ha? İýerle maşgalaň arasynda, çağaçyklaryň arasyndan oýunanyň, dost ýarlaryň toýlaryna gatnaşyp gedeniň, ejeňjaň syçyjy ahyrlaryny ýip gedeniň näme degeni dost? Parahat watsyna azudy demal ýaşamaň öz näme degeni dost? Pikirlenä ýene bir gede. Her kim öz ýoluny öz halär. Onuň bilen alalaşýan. Ýöne watan diýip mukaddes batyr dost. Şonu ýadyňdan çykarma. Şu watan üçin, şu toprak üçin ata-babalar, pederlerimiz can alyp, can berip töweşdiler. Kimler üçin? Nesiller üçin, biz üçin. Sen bolsa daşarypdy, iş teklip etdi. Gidip barýan dost. Pikirlen, dost, işdälen, taýyp. Bolýa dost. Çe adam saklap bolmaýan ekeni. Seňem wagtyň boldy. Men sen şu ýerden uğradaýyn. Sagaman jabap. Habarlaşar. İşin uğruna bolsun. Sağ bollas. Şu vatan için, şu toprak için, ata-babalar, dedemlerimiz can verip uğraştılar. Maşgalanı, doğatlarını hoşak gidelim diýýärmi? Ha? Oğlum ya da daha ne fiyatından öyle varsam. Bismillah. Eyvani. Atıyorsun mu? Oturanman hayır näme? Uma garlyp ýörsiň. Ne mallı ho beyle ne mallı? Näme bilýän zadyny soraýan. Şol işin uma garlyp ýörsiň. Şu ýaşaýyşyma sen göwnüňe ýaraýarmy? Bak men seň üçin adab edýän. Seň üçin derdökýän. Men ýalpylarmy hayır näme haçan ýerlerinde maşynyň tülegiň bolar sen. Sana da düşünýän keýwany birazajyk sabrly bolaýyn. Ben nesip edenden sarsmadan başlygymyz. Wezipam galyr otyr, aýlygym galyr otyr. İnşallah hemme dadymyz bolar. Birazajyk umytly bolaýyrlar. Sabr edip bolşuna ora kirene ýaşa berersiz bolýarmy?
şona kap beraydy. Sen ýatta bileňa. Ay, hemmek şülýär ony. Ýönetenen işdaýly. Ağlap dünýäýe ýan adam diýen zat. Onsoň agyň gülkä garşan gerek. Ýöne gülkä garşmak üçin ýurt abadan durmuş çağlaşan gerek. Kim kämil bolýan adam diýen zat. Onsoň sen hanlara jan oşan gerek. Ýöne jana da jan oşmak üçin bagryň ýylgyny bilen bagdaşan gerek. Kätejir bolýan adam diýen zat. Şonu gelip derdiň soraşan gerek. Haýony derdiňem soraşmak üçin odol seni dertten goraşan gerek. Burun ýalňyz galýan adam diýen zat. Onsoň awray bilen jaýlaşan gerek. Sen ıhtiýar bermersiň aglaşmak üçin. Ýöne bir ıhtiýar aglaşan gerek. Awla. Ah Kerima. Kaka, şu üçüncü men mi? Geçipdirin mi? Onu bilemem. Kutlayan jigim, men sana anan ýadym, berekella. Gyýdym, men sen sağlawda bardygy bilýärdim ýöne, gözüm bilen gördik getirdim. Şu an uçayacak olyan. Ýöreňinde kawulhanadan gerek zatlar soralym. Kaka, geçmendirme. Gynanma oğlum. Intak bäs şykana, indikide bolar nesip bolsa. Kutlayancığım, tüveleme, olimpiyada toparına saylansın. Köp sağ olun. Size de köp sag bolun. Ýany bilen alma zatlar barmyka? Şonu soraýajaktym. Resmi namalar biz taýýar ederiz, ýöne özüne degişli zatları ýanyna alsa bolar. Düşünükli. Gyýdym, esasy näme ýatdan çykarmalar? Kaka, pasportumy, kitaplamy, sumkamy, biram eşikle maksam bolýandyra. Gyýdym, esasy zat ýatdan çykardyň. Baýdagymyz ýatdan çykardyň. Baýdagymyz magtumulymyz, göreglüýümüz, köpet dağımız, garagum çölümüz, ağır namusumuz, hemme zatymyz. Bähteşikde hemmemizin gollumyz duýarýaly ýanyňa alarsyň we orun alaýsaňam surata düşersiň. Indi gayrat etdi jorabyň eliň alyp gat. Termiden ýarym saat gözleýän ana gije gallyk synaga. Sağa da seret. 2 saat saçımı daradım diýen ok jorabymy iş şolaýdylar saňa. Men saçymy ýyr türüp daraýan. Sen bolsa çykjak gorup durkak jorabyň özläp başlaýan. Bolýanny bir diýäýelmi? Diýmäli, sanaman bolsa 3-ke utulluň ha. Zordan taýdyňyz bolýan. Ýykaýdyň da. Bolýa ýörsene bol. Başam ölüm girmek mümkinmi? Hawa mümkin. Gije galyňyz, özüm synawdan sizden geňle. Malum bağışlan, indi gaýtalanmaz. Ýetik galypdyr. Aman, ýa gije futbol gördüňmi? Hawa malum. Synaga bir taýýarlanyp bildiňmi? Hawa malum. İlk synaga taýýarlanyp soň gördüm futboly. Bolýa welin synaga çynla kaýçameleşmeýän bolsaň, durmuş synaglaram seni taýýar däl wagtyň ýanyna çagyraýanlar. Inni gaýtalamajak boluň, geçiň. Başam ölüm. Ya, iyice gitsin borcu. Görmeň aylanasyn, bile aylana ayalla. Gowmy ýagdaýda? Näme işleýär? Näme diýip oturýarsyň o Zero? O näme kim bilen guruluşyp otur? Näme diýäň men bärde? Atrap sırayda.
Molla göz kulak bolun diýdi. Sonra nerede eken? Nerede sen şu an? Nerede den? Ayda ayda bana. Kim o sen o? Boldy nime saň bundan mese näçe düşünürme gerek geldirme. O zaman hiç kanala var. Men sana adını oynatacağım. Sadece gayetlerden değil, tek etişme seyrettiğini. Käwr adam bolýa. Bir söz diýseň az bolýa. İki söz diýseň hem köp bolýa. Ama kä adam kaprizli bolýa da. Özüňe türkmen dili diýip görsin. Kaprizli diýen bolşuň da. Sen nur beýtmedi. Doğudanam kaprizli türkmençesinem. Kaprizli diýip zenana diýjekmi? Ya erkeğe diýjekmi? Her üçin aýratyn söz barmy? Da. Awa erkek adam has ınjyk bolsa, ona ernek diýilýär. Yok eger zenan maşgala has ınjyk bolsa, ona da nermenedik diýilýär. Da, ınjyk, ernek, nermenedik. Ulanjak bolayın, ýöne öwrenşen zadyň da kaprizli diýesiň gelip dur. Ýöne şu da var. Başka milletlerin sen sözüňi ulanjak gelip durýan näler? Öğretim dost ne yapmalı? Dost ayıp paylaşmadan derdim. Ona amraydı. Boğmuy. Ayıpta dost bilenden derdim. Çekşer. Kıynanma dost ayıp dedi. Yürüyen gidayını baydım. Basırdım. Kıynanma dost dükkanı alırsa baydak. Gelen baydak olsa. Hava dost men alıp veren zaman. Benim bilyen dükkanı baydak koydurlu. Yürü. Baydak bu kötü sada. Ol bir basar mı kaydı korkkan. Şunun için inanıyorum. Görevle dost biz sana baydan. Gözde şöyle yine bir para taklar sen baydan. Dost kıynanma.